Azadlyk Radiosynyň Aşgabatdaky habarçylary şuňlar paýtagtda adyk gytçylygy we adyk önümleriniň ilata çäkli mösferde satylmagy bilen bir wagtda dukanlarda alyjylaryň aldanýan pursatlarynyň hem göze çykýanlygyny habar berýärler. Kartaçkalar boýunça aldy köp bolýar, bolmalysyndan has köp alýarlar. Daşoğuz bazarynda söwdegar garryja aýaldan ýagy üçin 13 manada derek 15 manada aldy. Belki de ol dynanyň kwitansiýa seretçegine garaşmandyr. Garryja adamlar köplenç alyp bilenini begenip kwitansiýalara seretmeýärler diýip habarçymyz 25-nji noýabrda gurrun berdi we köpçüligiň şu günler bank kartlary bilen tölemekden howatyrlanýanlygyny sebäbi özlerine kwitansiýanyň berilmeýän wagtynda eden söwdasyna gözegçilik etmek mümkinçiliginiň bolmaýanlygyny belledi. Käbir ýerlerde kwitansiýa üçin kagyz bolmaýar, kagyz guturdy diýerler diýip habarçymyz bellýär. Şu aýyň ortalarynda Aşgabatyň döwlet dukanlarynda käbir azyk önümlerini diňe nakt bolmadyk görnüşde satyp başladylar. Şondan bäri döwlet dukanlarynda ýumurtga, günebakar ýagy we banan satyn almak üçin alyjylar bank kartlary bilen tölemeli bolýarlar. Bazarlarda we hususy dukanlarda bu haritlaryň narhy esli gymmat. Habarçymyzyň söýlerine görä 25-nji noýabrda döwlet dukanlarynda günebakar ýagy 13 manatdan satylypdyr. Onuň bazardaky narhy 19 manada barabar. Bazardan her biri 8-9 manatdan satylýan ýumurtka döwlet dukanlarynda 45 teňe durýar. Bazardaky 12 manatlyk banan döwlet dukanlarynda 6 manada satylýar. Aşgabatda nakt bolmadyk tölegleriň aktivleşmegi ýurduň bankomatlarynda uzağa çeken nakt pul getmezçiliginiň dowam edýän wagtyna gabat geldi. Şuňlar bank kartlary bilen tölegler üçin aparatlary bolan söwda nukatlarynyň köpüsinde nakt bolmadyk görnüşde töläp bolýanlygyny habarçylarymyz aýdýarlar. Şol bir wagtyň özünde de käbir azyk önümleriniň nakt bolmadyk tölege geçirilmegi ýylatyň käbir gatlaklaryny olary satyn almak mümkinçiliginden mahrum etdi. Olaryň arasynda pensionerler we maýyplar bar. Pensiýalary öýlerine getirilýän ýaşy 70-den geçen garrylar we maýyplar satyn almak mümkinçiliginden mahrum boldular. Haçanda pensionerleri pensiýalary bankomatlardan almak düzgünne geçirenlerinde ýaşy has ululara baryp nakt almagy ýa-da olaryň öýlerine getirilip berilmegini taýlamagy hukuk berilipdi. Şu çakaçynly bular üçin oňoýly diýip sebäbi bankomatlar köplenç näsaz bolýar we pully bankomat gözlemek köp güýje talap edýär diýip habarçymyz aýdýar. Onuň söýlerine görä häzirki wagtda gög önümleri we banandan başga ähli meýbeler nakt pula satylýar, emma alyjylar nakt pul bilen tölänlerinde de aldanýarlar. Bir dinan nakt pula alma satyn alanda barlady we özünden 8 manat 30 teňe derek 10 manat alynanlygyny anyklady. Ol ýzyna dolanyp muny satyjy aýtdy. Ol bolsa dinany utandyrjak boldy. Onuň 1 manat 70 teňe üçin gelenligini aýdyp utanan okmy diýdi. Hemen goşmaça alma bermeýän pulny gaýdyp berdi. Ol alma bermedi. Bu dinan bolsa köp çagaly. Ol baryp bazar başlygyna şikaýet etdi diýip ýagdaýa şaýat bolan Aşgabatdaky habarçymyz gurrun berdi.